Sunwatun aşığı. Salam mehman tomaşaçılar evi birleşler. Gahraman akadamydyň saýasyna sizin her bir günüňiziň bagtyarlygy, rowaşlygy beslenmeli. Hormatly prezidentimizin janynyň sag, berent başynyň aman, tutýan tutumly işleriniň mundan öýlägen bir rowaç almagyny arzulap, Sunwatun aşygy gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäge çagyrýar. Mehman milletler eger siz bilen gepleşigimizde ýygyderli tomaş edýän bolsaňyz, bilýänsiňiz, bir gepleşigimizde Sunwat ustatlarymyzy çagyryp, olaryň döredijiligi barady, olary döredijiligiň näme täzelikler barady söhbet edýär. Näme mehman milletler biz bu ýerde gepleşigimizde Sunwatun aşyklary. Sana duşak bolup yarımken garaşdym bugün. Duşma nirde mehribanım, fadasın unudun canım. Mecnun yıllarım yad edip, bilmem gönlüm şad edip, bilmem gönlüm şad edip. Otur yarın kayga batıp, güzel keşfin yada sansam, sevmedim yada sansam. Sağın başı nevin gıyız, niragaçen segin gıyız, begul kabak begul gıyız, bir derine baksana. Sağın başı nevin gıyız, niragaçen segin gıyız, begul kabak begul gıyız, bir derine baksana. Türkmenistanyň halk artisti Ahmuhammed Safarov, şeýle-de Türkmenistanyň atgadynyň artisti Şöhrat Safarov, şeýle-de Bayramxan Safarov, ýagny biziň estrada sunwatymyzyň bir aýdymçylary, ýyldyrlary bilen gepleşigimizi taýýarlamagy makul bildik. Sizi gepleşigimize hoş gördük. Gahraman arkadamyzyň saýasyna Halipa biziň şu aýdymsaz sunwatymyzy ýokary derejelere göterildi. Halipa şäherlik mektebine ýol açylmagynyň netijesinde biziň Türkmen owal teleýaýlymyzda da halkyň kalbynden orun tutan aýdymlary halkymyza ýetirlipdir. Şu Halipa şäherlik mektebiniň netijesinde biziň zehinli ýaşlarymyz ýüze çykdy. Olaram özleriniň bir başarnyklaryny, okuyuplaryny halkymyza ýetirýärler. Şu zatlaryň ählisiniň sakasyna biziň gahraman arkadamyzyň sunwaty goýan sarpasy da. Halipa şäherlik ýollaryny dikellen arkadamyza ähli halipalaryň adyndan, şäherlikleriň adyndan köp sag boldylar diýär. Biziň ustat Halipa aýdymçylarymyz teleýaýlymlara ýatlanyp çagyryldy. Olara şaher paý edildi. Halipalar gahraman arkadamyzyň şu açyp beren ýoluny dowam etdirmek üçin bilenni, başaranny, şu ýaşan ömründe öwrünün ähli sunwaty degişli bir peýdaly maslahatlar boldy öz şäherliklerine. Ila şular ýalyk odan aýdymsaz merkezlerini, isleseler bayramçylyklarda birek maslahat edip ýerine ýetirip bilýärler. Biz öwrünimizi ýaşlara öwretmeli. Gahraman arkadamyzyň özü bize Halipa. Akdyklary bilen o aýdymsazda da gahraman arkadamyzyň özüniň döredip beren aýdymy, ajaýyp aýdymlary, bütün bagşylary bolup, o inne turemy çağalar, ýaşlarym öwrenipdirler. O toýda bolsun, märekede bolsun aýdylyp ýörne. Şu biziň üçin görerli. Indi bizim elimizden edip şol arkadamyzyň halipalyk ýoluny kabul edip ýaşlara aýdymy nälik ýerine ýetirmeligini, sözlerini näli oýlap tapmalygyny, bir egneşiklerine seretmeklerini, sahna çykanlaryna bir medeniýetiň iň beýik ýerde sahna çykmak. Esasen halipalar çykanda ýaşlar her hereketini o suratyny alan ýalyp şekile geçirýärler derre bolşumy. Şu zatlar bolan üçin bizim özümizi halipalyk borcuny ýerine ýetirmek üçin ähli ýerde göreli görkezmeli, araqdaçylykda, täkideçilikde, aýdymda, sazda, sunwatda şol ýollary açyp beren üçin gahraman arkadamyzyň ömrü uzak, jany sag bolsun. Alyp barýan ýyl bährit, ýurt bähritli işlerine uly üstünlikler tüýsüreginden arzu edýän. Sen uçmak etlesen kanat bolardın. Sen uçmak etlesen cennet bolardın.
bolardın sen qonmaq etlesin toprak bolardın sen kaya küysesin yaprak bolardın senin eserince yaşayacak bala dünya nehri düğünlerini badardan sen güysesin faralıp solap yaprağını düşürem bağ dep tolardım sen kışı güysesin kar bolup yağar sen tomsu güysesin Cevradı kıyana sen yanı güzeden pantılın yara dünyanı düzgüne salardın yine güller açardım gülü kuysemesen salardın yine bir senin gönlüne yaracak bolar senin üstülerince yaşayacak bolar can çekerdim ağama bırdak verirse köle dünya ağabından kaçmadım seni canım bilen söylemeyen bolsam boşka sana bu sırları boşka kalan bu sırları her gün açmadım. Halipa nha sizin şu çağalık yıllarından şu an kavunmada çelli yerine yetirip gelen aydımlarınız bizden halkı bizden arasında yaşak geliyada şirin aydımlarınız bizden bir iyileşlerimizden yüreğinin töründen ornallı. İnni sizin dörediciliğiniz var da bir kökode desiniz geliyada siz çağalığınızda mer aydım aytıp geliyaniz ekenler huvvetiniz var eken yöne şu kamil sunut eserlerin dörümegini iterge veren sebepler vardır, iterge veren halipalar vardır. Şol yıllar yatla geçerken halipa. O yılları yatlasak bizim yaşlığımız o da oldum ben o mektebine oturdum. Ondan şu ilki menin aydım saat moğullum, şol mektebimizin aydım saat moğullumu Təşli Qurbanov. O çağaların içinden menin biraz aydıma saat hüvvetimin köptüğünü ağan olmağa çemeli. Meni ilki yazdı. Ornağı vardı, şoňa gatnap. Şo yerde ilkinci aydım saat notacıklar, öwrenmek, hüvvet diýenler mektepden başlady. Mektep oturandan soň toýlara gatnap başladyk. Oýrep beýlek toýa çağırýarlar, o kän aydymyň bu wagtlar gatyp bilemiz okutup ýöne. Özüm aydymdy öğretmek barada. Oýlanýardym, ýöne başaramakdym da. Onuň esasy şu bizim ýurdumyzyň belli kompozitorlarynyň aydymlary, o ýanky radioda, telewizorda görýän aydymlarymyz, dinleýän aydymlarymyz şolary ýerine ýetirip toýlara gatnaýardyk.
has howetli hem bir manyly aýdymlary döretmägi bizi halipalardan öwrendik. He. Bizim egerde kaqy etrabyna aýdymçy bar bolsa, şolaryň köpsiniň hem halipasy Türkmenistanyň halk bagışty Öwelgel Tekaýew. Bizim şol halipanyň aýdymlaryny dinläp özümizçe ýerine ýetirip, esasy aýdymyň manysyny gowunyp, manysyny üns berip. Şeýdip ýaşlyk, jahillik diýilende, ýaşlyk diýilende bakym geçen eken. Oğullarym ýetişipdirler. Ana şu Bayramxanyň ýaşyna döwürne men, 25 ýaşymda. Şonda bir aýdym döredi. Öz obamda biten güllüň biri sen. Yakma meni, yakma lälem aman güllüň. Bayramxanyň ýerine ýetirdi. Indi Bayramxan şol aýdym ýene ýamaşgana dirildi. Ýeriň önüne şu ýerde Bayramxanyň ýerine ýetirmegini mehriban toňuşaçylar şol aýdym diýerler. Öz obamda biten güllüň biri sen. Yakma meni, yakma lälem aman gül. Şol güllerden biten güllüň biri sen. Yakma meni, yakma lälem aman gül. Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Salam berdim, salamymy almadың. Men ýylgyrdım lälem, sen bara gülmedim. Söýän diýdim, söýänligimi bilmedim. Bilmen lälem, bilmen kimiň ýary sen. Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Öz obamyň bagy gören göredi. Şol baglarda süýgi ody döredi. Arman pelek bize açykady. Yakma meni, yakma lälem aman gül. Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Ady ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram. Ine halipa aýdymlaryňyzyň şirinligi ýa-da aýdymlaryňyzyň bir şeýle ýüregi ýakynlygynyň
sebebi sırrı näme dekälip hesaplaýan. Syry ýöneköj zatdy. Aýdym näçe ýöneköj boldukça şonça da dinleýär düşünükli bolýar. Näçe düşünükli boldukça da dinleýän köpelýär. Düşünýärler näme hakdy diýen aýdym ýöneköj aýdym döretmekde iş bar. Meselem halipa käbir aýdymlar bir owazy bilen heňi bilen ýüregiňe aralaşýar, emma ýöne şu sizin aýdymlaryňyzda sözlerim bir manily diýjek bolýar. Goşgynyň manysine görä sap. Egerde goşgy berýän manysy bilen seniň çoň oýlap işläp tapan fazyň gabat gelse, onu aýdym fazy bilen sözü bile dünýä ýynen ýalak bolup durýar. Şol iň etatlarlarynyň biri. Hökman sözü agyrrak magtum bolup ragymyzdan, görogly epasyndan, mollu netepden, kemineden datdan bolany aýdymyň sözüni, manisyny, sözler bilen berýän şekilini adamy duýgulandyrmak, özüne çekijiligine görä şoňa görä fazy işlemeli. Şo fazynyň sözlerini manisyny pozmaly dinleýiji dinläp oturýar. Özüne çekmeli. Fazy diňe gapdandan odanlap çykşa sözü hakykatdan dinleýijiniň bir ýüregine barar ýaly etmeli. Ana şo iki başga syry ýok. Näçe ýöneköj aýdym bolsa şonça da düşünükli hem odan aýdym bolýar. Bilmin, lälem bilmin, sivir yarım näme
halkın ağında galan aydımlarınızdan bir neçesi häzir biziň ýaşlarymyzdan ýerine ýetirýärler. Siziň öz oğullarynız, şähertleriniz Şöhret Saparow, Türkmenistan'yň atlanan artisti şeýlede Bayram hanım şol siziň aydymlaryňyzdan köpüni ýerine ýetirýär. Halkymyz umuman şol aydymlaryňyzdan birlikde dinleýärler-de. Men häzir şolaryň täbirlerini atlaryny agzap geçmekçi. Bilmen, bağışla meni, beýgülüm, söýgülüm, nire desen, ýa-da divane men Mahtumlyň sözlerine bolmasa, ýa-da bolmaz, ýetenne, öýkeler, söýgü barada aydymlaryňyz, gözleriň şeýlede watanyny waspeýän watanym aydymyz, Aşgabat aydymyz. Şol aydymlar häzir hem halkyň arasynda ýaşaýan aydymlar. Halipa bu aydymlaryň ählisi halkymyza ýakyn bolan aydymlar, emma siziň özüňiz üçin şu aydymlaryň arasynda has özüňize ýakyn, ýüregiňize ýakyn aydym haýsy? Meniň üçin altyn bu aydymlaryň hemmesem ýürekden çykan aydymlarym. Akyldar şahyrlarymyň goşgusyna ýazylanan bar içinde, öz goşgularyma döredilenem bar. Şu wagt häzirki döwrüň tanymal şahyrlarynyň sözlerine döredilen aydymlarym bar içinde. Ata Atajanow, Atamurat Atabayew. Ýöne aydymlaryň hemmesini gowgorýan sebäbi dinlämde ilk bilen özüm lezzet alýan. Mysal üçin razy men bu dünýäden ol aydymyň üstünden köp adamlaryň ýüregine rahatlyk getirýär. Men düşünýär, men ilk aydymda özüm şol aydymdan lezzet alyp bir giňlik berýär içine howa. Razy men bu dünýäden şu manylar hemmesini içine jemläp aýdýar. Onuň jan dostlarym aýtsan sözüm köp tatlar gördü gözüm. Olayam gurrun berýän ýanky dinleýijiňe senin gören zatlaryny, senin gören zatlaryny olar aydymyň üstünden eşitip özlerine netije çykarýar. Şu aydym şeýle bir täsirli zatda halipa şonu bagşy ýüreginden çykaryp bir halka ýetirýär. Emma şol siziň aydymlaryňyz şol dinleýijileriniň hem şeýle bir ýüregine ýakyn bolup hamana şol aydym men üçin ýazylan ýalyk diýip dinleýijileriň arasynda bar-da. Sunugatyň inçeligi hem şonda. Aydymçylar goşguýynyň üstü bilen dinleýijini şol inçejik syr bilen özüne çekip şon özüni gözüne getirmek, şol aydymyň içine salmak. Özü şu durmuşda ýaşap durany ýaly. Hemem kän uzak wagtlar ýene gaýtalanyp nesille geçip näçe asyrlar oý gelen aydymlar bar bizde. Kuş tepdiğimiz UNESCO-nyň maddidel gymmatlyklarynyň sanawyna ýerdirli ol gahrman arkadamyz üçin, watanymyz üçin parahatlyň netijesi. Halipa şu tomaşaçylarymyza bir zat aýdyp geçesim gelýär-de, şu siziň aydymlaryňyzyň köpüsiniň sözüni siziň özüňiz ýazypsyňyz. Inni esasanan şu öwüt ünnäwli aydymlara ýakyn etmeňiziň sebäbi näme eken? Yıllar gitdigiçe aydymlaryň sözleri agyrlaşýar, ýanky edep berji aydymlar köpelýär. Söýgü barada da barda ýöne hasam uly söýgü barada. Ol adamyň ýaşan ömrüni görerek gelýär eken. Näni 50 ýaşdan geçenden soň halipalar sada, sallamrak, agramrak aydymlary ýerine ýetirmäge görä terawy şähertlere ýol görkezmek üçin. Ve bu neçe dören aydymlar. Olar entek köp aydymçylar ýerine ýetirirler, aýdarlar, tele ýaýlymlaryna, konsertlarda, toýlarda ýerine ýetirirler, dowam eder. Ýöne halipalaryň borjunda şu halipalyk döwrüniň bir aydymlary bolýar-da. Ýani siziň şu şähertleriňiz bilen, ogullaryňyz bilen bir aydym sada bir taýýarlyk görýän pursatlaryňyzy şekilde geçirdik. Mehriban iýleşler gelin şo şekilde pursatlary hemem bilelikde tomaşa edelim. Gahrman arka dağımyzyň saýasyna ýola goýulan Halipa şähertlik mektebi aydymsa sunatymyzyň kämilleşmegine, täze sunat zehinleriniň döremegine uly iterge berýär. Türkmenistanyň halk artisti Ahmuhammed Saparow öz şähertleri, perdentleri bilen baý tejribesini paýlaşyp, aydymsa sunatynyň inçe sirlerini öwredýär. Aydymyň sözüni dürüst aýtmagy, tadyny Hengine laýyklykda aydymy ýerine ýetirmegi Halipa öz şähertlerini ürjedip öwredýär. Ine şördü ýa sen öz demini aşagyrak goýup birazjyk howalyan, her notaň arasynda mysal üçin bu notadan bu nota geçeninde şol notalaryň
doğruluğuna geçmeliler. Doğudan neçe doğru aldığınca aydımın ovadı, lavdı köpeliye, yani mağdır iliye de oğudan oluyor. Biz çağılık yıllarımızdan halipamızın, kakamızın aydımlarını dinlep öňüp mektepte gatnaya kagam ine aydym sapaklarına da ine bizi muallimlarımızdan kakamın aydımlarını aýtdyrýardylar. Çağlıktan beri arzumuz vardı aydym saz bilen meşgullanmak. Ine kakamız halipa hökmünde bizi aydym aýtma öwredýärdi. Biziň gahrman arkadamız yaş estrada aydymçylary höweslendirmek üçin şaher paýlary ýapýar. Biziň gahrman arkadamız şunýal mümkinçilikler döret berýänligi üçin köp sag bolsunlar aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. İl ýurt bähwitli işleri elmydamy rowaj alsyn. Çağlıktan beri kakam halipam beni faşçılık mektebine gitdi. Fortepiano tad guralyny men bir näçe 7 ýyl öwrendim. Men sport bilen meşgullanýardym, özüm futbolu gaty höwetlendim. Halipam toy davralaryna toýa gidende elmadama men ýanyna alyp gidýärdim. Menim halipamdan köp saatlar öwrendim şonda. Şonda da o wagtlaram sport bilen meşgullanýardym. Ondan wagt geçdim bolen kär taýlaman boldum özüme. Ýöne näl bolsa da aýdym saty özüme has ýakyny gördüm. Gahrman arkadamyz biz üçin halipaçylyk edip öz hem aýdym saat döredip göreli bolup durda. Şulatlar üçin gahrman arkadamyzyň ömrü uzak jany
Yani belent işleri elmadama rovaşıklara beslensin. Şöhret diyorum onun özüm elmide ama il arasında olandan soň Bayram Han'dan 7 yaş ulu olan soň irrek başlandı. Hasım şoň üçin o töwereme kahraman arkadaşımız atlaryň artistim berdi. Bayram Han men hasım bir durmuşa yakynrak aydymlaryny o söýüp barada bolsa da ýanky bir edep terbiýe dostluk barada bolsa da şol aydymlar aýtman goýar. Onu ikisi ýöne aýdym aýtjak bolsalar saýlap ýok menden maslahat edýärler. Men maslahat berýär. Şol aýdym aýtsa. O şol aýdym aýtsan saňa gowy berýär. O sen şol aýdym aýtsan saňa gowy berýär. O şeýdi bir-biriniň ikisiniň tesem tapawut edýär. Men ýaşkam aýdym-aýdymda koýnadan galan ýagylamy. Şonu dinleýän bolan her kime maýdy bir hil iki ses gelýän ýaly. Hem aşağı ses hem ýokary ses bolýar. Ogullarymyň hersinde aýratyn şoňaly iki ses bilen gelýär sepleri. Madam ýarlaryna maslahatçylar men. Özüm bir ýeke bular maňa kaka menem oglum diýen bir üçümiz hem dost ýaly bir. Şu ulalyny ýaşlygymdan şeýle terbiýeledim. Durmuş meselelerinde de bir akaymak. Hawa, men edil aýnada görenýärlik bolmaly şolaryň. Käwat ýüzlerinden bilýärler. Burada da diýsem ondan özler aýdyp berýär. Şonu ilimizde, günümizde, halkymyza, watanymyza gulluk etsinler, hyzmat etsinler. O aýdymlar bilen bizim halifa bolup baly berse ähli ýurdumyzda ýaky meniň aýdymlarymy ýerine ýetirýän şägertlerime de nesip bolsa näme kömekler, hyzmatlar bolsa men ýanlaryna menem özgedegimde ýene bir gezek sizin bu owadan gepleşiňizi çağırıp bizim maşgalamyz barada gepleşik edip aýdym saat soňat barada gepleşik taýýarlap ýyle ýetirýärmiz üçin köp minnetdarlygymy sagyrdymy diýen gelejekki toy bayramlarymyza watanymyzyň ähli uly bayramçylyklaryna ses ýazgy merkezlerini şägertler bilen işleýär, täze aýdymlaryň üstünde, täze goşgularyň üstünde nesip bolsa watanymyzyň uly bayramçylyklaryna elmydama arzumyz, täze aýdymlar bilen gelmek, halkymyzy begendirmek, dinleýijilerimizi begendirmek, kahraman arkadaşymyzy begendirmek. Şoň üçin hem öňümüzdäki arzularymyz diňe sunat eleminde uly tebriklere ýetmek. Halipa bizim şu sunatga aşa gepleşmeden bir döwgüni bar. Gepleşmeden ahyryna bizim mihmanymyz gepleşmede gatnaşyjymyz tomaşaçylarymyza bir sowal berýär. O sowalym sunata degişli sowal, eger berjek sowalyňyz bar bolsa bizim iýleşlerimize ýetiräýsiňiz. Nähriwan dinleýijilerime ýüzlenip şu soratym gelýär. Türkmen tele ýaýlymyna ilkinji gezek näçinji ýyl aýdymlarym bilen çykyş edip başladym. Mähriwan tomaşaçylar bu sowalyň dogry jogabyny ekranda görýän gysga belgimizde ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa gelin geçen edeki gepleşigimizden sowalyny ýatlalyň. Mähriwan arkadaşymyzyň saýasynda ilkinji gezek goýulan Ýusuf Züleyha operasy näçinji ýylda sahnalaşdyryldy we halk köpçüligine görkezildi. Ýusuf Züleyha operasy 2014-nji ýylda sahnalaşdyryldy we halk köpçüligine görkezildi. Mähriwan ýylaşlar bu sowalyň dogry jogabyny ilkinji bolup bilen iýleşimiz Aşgabat şäherinden Aýgül Hojamuradowa. Aýgül, siz bilen gepleşigimizden ýeňiçi sowalyňyz. Size näşaýdymy sowgat edýär. Galam bilen ak kagyzyň ýüzüne näçe ýatsam az görünür gözüme. Canım gurban bu agzy bir ilime men jogapkär köp kagyzlar boş ýatyr. Men gözledim seni, men ýyzladym seni, ak görüp bilsedim men sen ýüzüňi, men garaşlaran umyd arzuda, ak duýup bilsedim men sen söýgüňi, haýallarym bardy meniň, unutdum olary seni üçin. Düşdüm men yollara, gittim uzaklara, yüzlendim ağlara, gidiler bar başına, ol bar başına. Düşdüm men yollara, gittim uzaklara,
barasın. Belki ören uzakta, bilmedim. Düştüm men bu yollara. Senin üçün düştüm men bu yollara. Gözleyerin, seni gözleyerin, gözleyerin. Awalın gepleşmede gatnaşanlar için beren gadıklı görüngleriniz için Halipa, mundan beýlägen siziň bir ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz, mundan beýlägen şeýle dinleýijilerin arasynda gyzgyn gollaw we söýge münasip bolsun. Aýdymsaz äleminde üstünlikler, şowluklar ýaraňyz bolsun. Köp sağ olun. Size de işinize üstünlük. Şunu ýaly odan gepleşiňizde çağıryňyz üçin köp sağ olsunlar aýdar. Maşgadamyň adyndan şunu ýaly mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman, Mehriban arkadamyň jan sağ bolsun. İl-ýurt bähfitli işler elmydam rowaj alsyn. Bize ýaş aýdymçylara şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren Gahrman arkadamda köp sağ bolsun aýdar. Gahrman arkadamyň ömrü uzak, jany sağ tutýan belendi işler elmydam rowaj alsyn. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadamyň halipalary, şägirtleri bu teleýaylanmalaryndaky çykyş edýän ýaş aýdymçylara ýol açyp bermek, bu aýdymçylara çykyş etmäge mümkinçilik döredip, ençeme aýdymsaz merkezlerini döredip beren üçin, daşary ýurtlarda gidip çykyş edýänler üçin biziň aýdymçylarymyzyň, daşary ýurtlaryň gelip biziň aýdymçylar üçin dinleýän üçin, ähli sunugata bolan hormat üçin Gahrman arkadamyzyň ömrü uzak, jany sag bolsun. Alyp barýan il bähfitli, ýurt bähfitli işlerine uly üstünlikler arzu edýän hem bizem nesip bolsa gelecekde halkymyza, watanymyza Gahrman arkadamyzyň ähli bayramçylyklaryna täze sunugat işleri bilen gelmegi umyt edýär, niýet edýär. Tağol size arkada Feýlagana, hormatyna, serpaýyna Yine büt alkyş size arkada Vatan hakda aýdym saz çalar Nertelen beýelsin derinde kalsın Bir watanyň şany İlgünün ıkbalısı bütün kulli Türkmenin beyik arkadağısı
acığı kuvan. Geçen deyip yedi arkana dayan. Madam Türkmenlüğüne buyfan yan diyen. Mağtın guri kemine morlan epeldik var oğlu. Sen halkının büyük er oğlu. Gül vatanın şanı fil, ilginin ıkbalı fil. Bütün kulli Türkmenin deyip arkada Mehriban yerleşler ine şunun bilenem şunu tamaşa yapışmadan bu sandan geçir tutorial. Goy hemişe gahriman arka dağımızın sayesinde vatanımızın büyük ötüşlerinin bahtiyarlığının boşlukçusu olup acayip aydın sağlarımız belenten yanmasın. Gahriman arka dağımızın canı sağ, biret başı aman, tütyan tutumlu işleri münnen veylerden ruvac atın. Sağ salamet olun, iyi yerleşler. Sınıvatın aşığı.